musulman bolsaň garyplyga, haktyrlyga, adalatlylyga, zulma şükret, Allah'a şükret, esaslar asman mazlumda diýen mollalara we akyllar, şahir sumaklara hemem hökümetin götürýänçilerine, demokratlaryna. Fakirlik bizim kaderimiz mi? Vallahi değil, billahi değil. Birileri eğer bize fakirlik adına bir şeyleri söylüyorsa yalan söylüyor. Niye fakirlik bizim kaderimiz olsun ya? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olduğu zaman en güzeliyle bu manada o nimetlerden istifade etti. Bu ümmetin, İslam ümmetinin kaderi fakirlik değildir. Bizim başka bir derdimiz var. Bizim başımıza musallat olan kan emici, ceberrut sistemler bugün bizi bu hale sokuyor. Bize fakirliği peygamber ahlakı olarak anlatan adamların hayatında bu fakirlik yok. En güzel arabaya onlar binsin, en güzel evde onlar otursun. Müslümana da takva düşsün, zühd düşsün. Tamam da sana o takva zühd gelmedi mi? Sen nesin? Sen de bu ümmetin ferdiysen eğer aynı şey olmalı. Garyplyk bilen ıkbalmak däldir diýär. Yani bilen garyplyk maňlaýyla şeýle ýazylmady diýär. Oňa biz hemişe şükür edip gelmek däldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldü, bar wagty iň gowy zatlardan ýyp içip, giyip, münüp getdi diýär. Munuň esasy sebäbi bizim başymyza musallat bolan Qur'anly we umuman hökümet sistemalary günäkär. Olar özleri bowlatlardan ýyp, bowlatlar giyip, insan maşynlarda, lüks köşklarda ýaşap, bir de bolsa garyplygy bowlat ýalyp görkezýärler. Olaryň öz durmuşynda garyplyk ýok. Olar şükür etmeýärler diýär. Şükür etmeýärler. Olar cinayet etmeli bolsa edip, kerran edip, şol baylıklardan edavatlardan, haram baylıklardan. Mesela şükür etmeli kaçanda hakikattanam sebäp bar bolsa, hakikattanam şükür eden bile diýen bolsa şükür etmeli. Emmen ada şükür etken diýerler.